Hormatly Atavatan TV YouTube kanalynyň tomoşaçylary, häzir ben size şu Türkiýede bolan raýatlarymyz birinji nowatda şolar üçin bir wajyp bir maglumat ýetirmek isleýän. Ýöne şonu öňçek hemmemiziň ähli tomoşaçylarymyzyň, okuwçylarymyzyň, türkmen halkynyň, ähli musulmanlaryň ýetip gelen Gurban bayramyny tüýsürekden gutlaýar. Gurban bayramyňyz gutly bolsun. Beren sadakalaryňyz kabul bolsun. Inni aslında şu ýerdäki aýtjaklarym ýa-ni kaçmaýarlar. Birinji nowatda Türkiýede bolan raýatlarymyzy gyzyklandyrýar. Belki de beýlekli ýurtlarda da gyzyklandyrýan bolup biler. Onam erkim öz baha berse hassa bolar mümkin. Ol ýurtlar bilýän adamlar höküminde. Inni Türkiýede bolan bir raýatymyzyň başyna gelen bir zat. Nähili? Bir gün ýerden şol özüniň telefonuна SMS gelýär. Indi siziň adyňyzy, siziň 99 başlayan nomeryňyzy adyny falan telekommunikasyon operatordan, emretine firmasından nomer açyldy. Habaryňyz barmy diýen ýalakda. Ine ol firma bilen gepleşýär, adetde aslında prokuratura etmek mümkinçiliklerim var. Aslında şo zatlar eden adamlar inniklep etmez ýa öňalmak mümkinçiliklerim bolýar. Hökmen edaýmalaryň biri ýöne wagt bilen çäkli edilmeýär. Kampaniýa bilen, ýani telekom kampaniýasy bilen habarlaşyp nomery ýapdyrýar. Bir raýatymyň başyna gelen zat belki de başgasyna da gelip biler. Ýöne wajyp zat. Näme üçin wajyp zat? Senden habarsyz biri senin adyňa nomer açýar. Ýani telefon nomerini açýar. Aslında öwren koýar, biremden 3 sanak açylýar. 3 sanak. Ondan Hudaý saklasyn diýen bärde sebäbi şo nomeri bilen bir kanun bir zat edilse, ertäk gün şo nomeri seniň açmalygyny we şo zatlar seniň etmäligiňi suud etmek, özüň aklamak üçin köp kelle artmaly bolup biler. Şonuň üçin bärde edilmeli käbir zatlar bar, şonu ýatlatmak üçin ine şykysaçyk widan çekendim. Olam näme? Ine Türkiýe bardyňyz, şu ýerde galýan bolsaňyz, ikamet diýersen, wagtlaryň ýaşamak üçin ruhsatnama alýaňyz. Ikamet alsaňyz size TC, hani ýabanjy kimlik numarasy bir nomer berýärler. 99 ile başlaýan bir nomer. Ine şu nomer alaňyzdan soňra, ikametiňiz bolandan soňra ikametiňiz passwordyňyz bilen PTT diýär da Türkiýede. PTT ýani poçta edarasyna baryp öz adyňyza E-Devlet, yani Türkiye Respublikasynyň E-Devleti, E-Döwlet, yani elektronik döwlet bilen manaşly hasap açmaňyzy ne hökmen maslahat berýär, açyň. Şu hasap açsaňyz mine şu hasapda öz adyňyzy alan nomeryňyzy baglasaňyz, ine şundan ýadylarda size SMS gelip bilýär. Ýöne gelmäden bilir. Şonuň üçin hem maslahat berýär, şu E-Devlete gireňizde käde-kädesinde adyňyza näme nomeri barmy, başga näme barmy, şonu baglap durmakda maslahat berýär. Ine şu raýatymyzyň başyna geldi, näme şoň öňüne alyp da şo nomer ýapdyrdy. Indi nähili bolup bilýär? Öz pikirimiz, enteksiýawy 100% elmizde dil bolman üçin parany biljekkel, öz pikirimiz bir daşy ýurtly bizim pikirimizde nomer almak isleýär. Ondan şu nomer berýän, hani telefon sim kart diýär, şonu almak üçin baranyda elinde passwordy bar, belki password bilen halkyma düşýär, ikameti ýok, rady ýok. Ondan şu berýän adam nämeden bolup biler? Tahmin etýär bärde. 99-da başlayan nomer ýazyp görýär. Haýsy birine düşsün, şoň adyny açyk görýär. Bolmaz näme? Ine şonu öwrenilende ýankyda adyny da passwordyny kopýasam sistema girilmendir, ikametiň kopýasam girilmendir. Bu şeýle nomer açylypdyr. Şeýdem eger bilmeseň ine gez berjek. Belki ol alan adam belki bir kanun iş eder etmez aýry görüň. Ýöne edaýan ýagdaýynda ertäk gün Hudaý saklasyn ýene bilecek diýen. Şoň üçin şu wideony hökmen size ýetirmegin gerekdigini anladım we şoň üçin mene şu wideony biz ýadyk etdik. Size ýetirýär şu maglumatlar hatda men özüm şu wakalary has şibilýärlim üçin özüm kepläň edimde. Size özüm ýetirýän edim. Türkiýede raýatlarymyz bu hemmeňiň başyna geljek diýen manysy ýok, belki de bir çeyrek boldy, biriň başyna geldimi, onan bilemiz ýok. Şoň üçin bir kyn zat däl. Özüňiz üçin başga hatlar üçin gerek. Hökmen sorat E-Devlet açyp E-Devletden hem käde-kädesine baglap durmakda peýda we özümiz üçin, özümiziň hukuky howpsuzlygyny üçin hem özümüz üçin peýdaly. Şonu size ne ýetirmek istedik? Ýene bir zat Türkiýe widesyna manaşykly kädesi soraýarlar, ine şeýle boldur, peýda boldur, öňkü adaýlar ine siýahatçylyk sezonu ýa tomo sezonu Türkiýe ýerleriniň raýatlamyzyň dinjalma ýerleriniň sany näme artýar. Şonuň üçin hem siýahatçylyk wideos aljak bolsaňyz ýa beýlek wideolar aljak bolsaňyz Atawatan Türkmenistan saýtymyza girseňiz saýtymyzda şu her bir wideoň görnüşi boýunça
haýsy dokumentler gerek ne şolar bardy. Ähli maglumatlar saytymyzda bardyr. Atawatan.turkmenistan.com saýtyna girseňiz, şoň syýahatçylykly bir bölüm bar, şo bölüm aşagyna tap bilersiňiz. Şonda wiza aljak bolsaňyz, gerekli wizanyň resmi bilen terjemesi boýunça ne maklumat terjeme merkezine ýüz bilersiňiz. Ýene ordat aslında bir reklama çykdy diýip aýtsam boljak. Türkiýede bilim almak isteýän bolsaňyz, Atawatan danışmanlyk kampaniýasy bar. Türkmenistandan ispisiýe giren Türk üniversitetinde bilim aljak bolsaňyz, İstanbul şäherine yerleşen Atawatan danışmanlyk kampaniýasyna ýüz bilersiňiz. Atawatan danışmanlyk kampaniýasynyň maklumat terjime merkeziniň nomerlerini olarlar. Şo kampaniýanyň adyny aýtýan wagtynda aşagdan geçirirler. Ýene bir zat aýdyn, aslında o bardy ýürütü, giňişden video çekjek nedip bolsa, köp soraw gelýär bize. Amerika videosy bilen manaşly. Amerika haýsy görnüşde gitip bolýar. Ähli maglumatlar aslında meni ýygnaýan, bir näçe gitiplik ol öz tejribelerimi goşup nedip bolsa Atawatan TV YouTube kanalyna size Amerika Birleşen Ştatlaryna gitmegiň görnüşleri we anlaşykly umman giňişden bir video nedip bolsa getirir. Ine Atawatan YouTube kanalyna da agda bolun, habarlamazy YouTube kanalyna ýerleşdirýär. Ýöne YouTube'a girmäni tomaşa etmezsen Atawatan TV.com ana maşakdan ýazarlar. Şoňa girseňiz biziň ähli videolarymyzy, gepleşiklerimizi, kinolary, seriallary, emmesinem şu Atawatan TV.com saýtyna girip-de YouTube'a girmäni tomaşa etbilерsiňiz. O saýtyň aplikasiýasy bar, Google Play'e rahmat Atawatan TV ýazsaňyz, şöýden ýükläp alsaňyz hiç herede saýta girmäni gerek ýok. Şu aplikasiýadan hem ahtatlyk bilen tomaşa etbilерsiňiz. Hormatly tomaşaçylarymyz, şunun bilen Gurban bayramyny ýene bir kutlaýan. Hoş, sag bolun.